Garş bu wiýan Türkmenistanyň ähli blogerlere zatlar, şolaryň ählisini TikTok'laryň emmese diýen. Inni wagt boldum gadan YouTube geçmän YouTube geçseňiz 1000 podpiskda gadansaňyz 4000 sagadym görülme alsaňyz YouTube mansasy satyp bolýar. Onuň daşy gyzykanyň çem mysal üçin TikTok 1 million prosmotr, 80 euro, 80 euro da berýärmese, YouTube 1 million prosmotr minimum 1,5-2 dolar pul berýär. Ola maat pullarla ödem YouTube'un gowtarap kän. Hem TikTok hem YouTube ile ýöretip bilersiňiz, özüňiz gyzyklansaňyz, adetseňiz, men üçin YouTube'a geçiň. Mansasy da görün Google AdSense man AdSense usuly mansasy satyp bolýar. Kimde kim çatyp bilmeýän bolsa gelsin ýardym eder. We şol gadan mansasy men çykarmanda kömek ederim. Etdiň köme usugamyz da usugamyz üçin 10% alýas bary keray mysal üçin $100, $200,000 näçe dolar gadansaňyz, şoň 10% alýas bir gideýiňiziň. O da üýtgüç pullar gadanıp berken. Olam aramyzdan soň biz eliňizde mysal $700 gadansaňyz, gün dolardan $700 eliňizde sanap berýär. Hiç problem ýok. İşleşen oganlar zatlar bar. Hem işleş bilersiňiz. Пожалуйста.